Men şu Türkmenistan'ın içinde her bir rayata yüzlenecek bolyan, her bir halka yüzlenyen. Men düşünemem. Kimde günah diyerim? Sizde mi, hükümette günah mi? Indi bir zat olsa hükümette günah varyanız. Hükümetin üstüne günah yükleyeniz. Neyim için? Yurdun daşından akıla fikir edece, ay doğrudanım hükümet günahkar mı diye. Asıl manısını alıp görüyen olun tegelikle para, sizin ödünüz günahkara. Neyim için boynunuza alasınız gelen ok, şu ödünüz günah iş edip, ödünüz cinayet eden son, ödünüze şu edilme değilse de edilen son, indi neyim için siz hükümette günah varyanız. Ben düşünüyorum ok. Çercevde Levap'ta, indi şu yerde cay partlaya diye de. Şu oyunca da esası video manası şol. Indi diyecek olyanladım. Şu cay nemen esasında partlaya. Siz şunu ödünüzü soğal verip gördünüz mü? Ödünüzü sonra verip gördünüz mü? Bullağın sonra da arayın. Indi şu cayın partlamağına kim günahkar? Şu cayın ödünde yaşayan rayetler günahkar mı? Ya da hükümet günahkar mı? Indi oturumdan deneştirin. Yadarsınız hükümet günahkar dip. Yöne siz Türkmen televizyonasını görüyorsunuz, Türkmen radyolarını dinleyiyorsunuz, Türkmen gazet jurnallarını okuyansınız. Okanız ok, dinleyiyorsunuz ok kaybeydiniz. Dine bolğusuz zatları görüyorsunuz, bolğusuz kanalları görüyorsunuz. Yöne şol Türkmenin tele yayılımlarında giyici gündüz yangrayalar. Toqdan sere sap bolun, gazdan sere sap bolun, ondan sere sap bolun, bundan sere sap bolun, pulan da dedin, yine neyemedin deyip, giyici gündüz yayrak geçiyorlar diye de yangrayalar, giyici gündüz diye. Giyici gündüz şu kulağımıza uyuyorlar şunu. Vapşeta var ha, men şeyle bir kol teklifim var ha, Türkmen'in hükümetine. Bara Balkanten uyuyorlar. Ya da kabilini kanal koyuyorlar. Şunu vapşi ayırmalı, yok etmeli. Dine Türkmen'in öz kanalını koymalı. Ne için halk günah iş etmediği için. Halkın kellesi bulaşmazlık için. Hükümette günah gözlemezlik için. Ben şeyle derdim. Öyle dinleyen oklar. Eden oklar şu datları. O zaman burada hükümet günahkar diye. Arada ova gittim ben. Ova vardım boluydu bir çetrek yerlerine. Yani gaz çekmeli şu yerde. Hükümetin işgalleri geliyor diye. Siz gazı çekkeniz diye. Yöne kanunu layıklıkta çekin diye. Biz size el yeterli amatlı kömek eder, senin emridir deyip aytıp gidiyor, kağıt berk gidiyor, kol çek gidiyor da diye. Bunlar böyle ya da pulna ya da cüz, oraya da gidiyor da şlanga bilen gaz çekiyor. Özümüz görüp dursunuz, Türkmenistan'ın havası ne hildik. Eğer vapşi 46-50 gradusa çel çıkıp var ya, ısısı. Çıdar yalakta derlep var ya. Mena şoň üçin bu uzunrak, sarrak zat giyen gün bir nemesi daşna sülksinlik giyen de. Yankılar şlanga bilen çekýär dagy. Onun şu şlanga bilen çekende soň. Indi hökümet şoňa bir gedek aýja duýdur ya, aýyr şu şlangaň diye. İkinji gelen bari ýene aýyr şonu diye. Eger şonu ýa-da türmäge bassalar, ya jerime etseler, hükümet bana cerime etti, yeni ne etti diyersiniz. Ya hükümet men türmeye bastı diyersiniz. Elbette eder, elbette basar. Eğer sen kanunu pozsan, kanunun çığırından çıksan, şu eneler, atalar men size diyen, gayrat edin ho, çağılanı da edip tertip verin ho, bediysen tertipsiz diyem ho.
Şu internet diýilen zat bar, wapşy bar, ýykdy, Hudaý bar. Haýsy biriniň elini gör, diňe internet, TikTok, YouTube, TikTok, Instagram, ýene näme. Adam beýni şondan bulaşyp gitýär. O ýerde de jaý partlapdyr. Näme üçin partlapdyr? Hökümet günäkär diýip. Barýaňyz diýen kim toğuny dıkmasy zatlaryň dykýaňyz öz agramyndan beter agram nemeje tok çıdarmy o? Nire bartyn o? Elbetde partlar onu. Eräbem gidýär, çydama. Ýaýan kalyk gady plasmas şlangada goýsaňyz baryp bir ýerde jaýyň domyň gyrasynda. Ondan ısy düşer, gaz çykar, şeýle park bolar. Ya öýüňizde çykan adam gady öçürmek ýatdan çyksa, ýa-da bir ýaş çaga, ýaş ýetmedik çaga bar gady ýak, toğ sok diýseňiz, olam näde ol ýakyp, näde ol toğ soksa, elbetde partlama bolar şo zatlaryň derdinden. Günäni hökümetden nälen ilki bilen özümizden görlemeli. Bizim her bir edýän işimiz özümizde bagly. Sen özüň gorasaň, aýagly saklasaň, ýurdu gorarsyň. Ýurdu aýagly saklarsyň. Eger sen özüň goramasaň, aýagly saklamasaň, baryp ýatan nigajaý bolsaň, onda sen ýurdu goramarsyň. Ýurduň abraýynyň düşündüňizde kommentariyada ýazarsyňyz her zat diýip. Вот мен честно aýdýanlary. Sana eýtme diýse sen beýdýän. Beýtme diýsen sen eýdýän. Kim alyp goraý, kim näme diýip. Ola elbetde onuň aslında dereginde var. Şu günne var, günne. Men şu çeýletsem diýip men umid edýän ýa-da. Eger maňa mysal şu ruhsat berseler, günne jan ediler ýalag ederdim. Her bir damaşyň nomerlary, altyn asyr nomerlary günne. Hormatly müşteri. Toňdy, gadyňdy, terasap, tygşytly, aýawly, kanundan çykman, seredin, saklan ve şuna meňdeşdi. Günde duýdurardym. Yani telewizionyada duýdurulan ýetenok da o telewizionyany görýän adam ýok. Duýdurýarlar piňine dedäl, diňleýän oklar. Özüňiz netije çykaryň däni kommentariyada ýazaýyn. Кто виноват? Государство или сами люди? Her bir zady gosударствоdan görüp oturmaň. Terezi deňeşdirip görüň.